Daşoguzyň ýaşaýjylary pensiýalaryny çagalar üçin we maýyplyk sebäpli kömek pullaryny nagtlaşdyrmakda kynçylyk çekýärler. Azatlyk Radiosynyň regiondaky habarçylary şu günler Daşoguzda bankomatlaryň öňünde uly nobatlaryň döreýänligini, uruş-dawalaryň ýüze çykýandygyny habar berdiler. Bankomatlaryň öňe uly nobatlaryň, uly uruşlaryň bolýan ýerlerine örildi. Häzir ol adamlary görseňiz täze bazar açylana meňdýär. Etrapda bir adam gerek bolsa şol ýere baraýmaly. Häzir bankomatlardan bir gije gündüz alyp bolýan puluň öçeri 50-60 manatdan köpdäl. Gije gündüz adamlar nobatyna garaşyp ýatýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy 25-nji ýylda habar berýär. Daşoguzda bankomatlaryň öňünde uly nobatlaryň emele gelmeginiň sebäplerini regionyň bank resmiýetlerinden anyklap bolmady. Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýurtda pensiýerleriň, çagaly eneleriň we maýyplaryň döwlet tarapyndan alýan kömek pullarynyň plastik kartlaryna geçirileli bäri regionda puly nagtlaşdyrmagy bolan islegiň artandygyny, emma munyň üçin bar bolan talaba görä mümkinçiligiň döredilmeýänligini, bankomatlaryň sanynyň ýeterlik däldigini, aparatlara goýulan pullaryň bolsa tiz gutaryp galýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň zähmet haklarynyň plastik kartlara geçirilene birnäçe ýyl boldy. Soňky ýylyň dowamında pensiýalar, sosial kömek pullary, stipendiýalar we daýhanlar bilen hasaplaşyk nagt däl görnüşe geçirildi. Daşoguzdaky habarçymyz pensiýalaryň we sosial kömek pullarynyň plastik kartlara geçirilmeginden soň etraplarda 10-15 daýhan birleşigine bir kassier bellenip galanlaryny işden boşatmak üçin täze bankomatlaryň satyn alınıp işe girdilendigini belledi. Emma habarçymyzyň bank resmiýetlerine salgylanyp aýtmagyna görä, satyn alynýan täze bankomatlar hiliniň pesligi sebäpli tiz sandan çykýar. Daşoguzda bolup bilse her etrapda ýekaja bankomat işleýär. Galanlaryň ählisi döwlüp hatardan çykdy. Hatda alynan bankomatlaryň haýsy firmadan alynanlygy barada kepil haty hem ýok. Olary awatlamagyň çykdyjylarynyň etrapdaky banklaryň işgärleriniň hatabyna bejermegi ýolbaşçylar talap edýärler. Bellemeli ýeri bu bankomatlaryň her biri adyndan 40-50 miň dollara satyn alınıpdyr. Hytaýda öndürilen bu bankomatlaryň ätýaşlyk şaýlary hem tapdyrman ýörite zakaz bilen ýasaldyp getirilýär diýip Azatlyň habarçysy bankdaky çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Soňky aýlarda Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayatlarynda banklaryň öňünde we bankomatlaryň daşynda uly nobatlaryň döreýänligi barada ýyzgderli habar berilýär. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri bankomatlaryň sanynyň talap edilişinden azdygy, içindäki puluň tiz gutaryp galmagy, üstesine çekip bolýan puluň möçberine degişli çäklendirmeler ýaly kynçylyklara ýyzgderli duçar bolýandyklaryny aýdýarlar.